Hemmäňize salam, men Akmaral. 24 ýaşymda öz düzenimi goýup, Günorta-Gündogar Aziýa ýurtlaryny syýahat etmägi ýüregime düwdüm. Bir aý Malaýziýada, üç aý Tailandda wagt geçirenimden soň, üçünji ýurdum Laosa tarap ýola çykdym. Ýöne Laosa adaty ýagdaýda däl-de, kynçylykly ýollar bilen, ýagny awtostop bilen geçmegi ýüregime düwdüm. Malaýziýada tanyş bolan türkiýeli dostum Haýryjan bilen Tailandyň paýtagty Bangkokdan Laosa tarap awtostop gezelenjine bile başladyk. Bu wideoda bolsa size üç günlük awtostop gezelenjimizde ýolda başdan geçirenlerimizi size görkezmek isledim. Nasıl gidiyor? İyi, biraz uzun sürdü. Ne kadar sürdü tren? 45 dakika falan. 45 dakika. Aynen. Ee, Ama hava biraz kapalı. Aslında bu iyi güneş vurmayacak ama yağmur yağsa çok sıkıntı. Yağmurun Aynen. altında kalırsak da. Şimdi Hadi gidelim. otostop çekeceğiz. Tren bilen gowy otostop çekip bolýan ýeri gitýäs, ýagny şäheriň daşyna. Bulam bahasy näçe? Ee, 60 baht zat boldy. Yemeklerimizi hazırlıyoruz. Şimdi yola çıkmadan önce son kez yemek yiyoruz. Ýene-de nahar ýerliydik. Ee, zaten otostop, autostop, aý hitchhiking etjek ýerimiz şu taýy, göni ýoluň üsti. Şu taýdan e, metro şordan düşdük. Biraz goşlar azalsyn diýip nahar iýjek bolýas. Bir giden mut nahar. Düýnki ybadathanada ruhanylara kömek etýän üçin bir giden nahar alypdyr ýanyna. Biziň autostop e, gezelenjimiz başlady şeýle ýoldan. Şu wagt otostop, autostop çekmäne başladyk. E, Şeýle ýoluň ugrunda awtobuslar zatlar geçip dur. Bilmedim durýan ýerimiz biraz kynraga meňzeýär ýöne deňäp görýäs. Evet arkadaşlar Türkmen kızıyla şimdi yola çıktık. Otostop çekmeye başladık. Bakalım ne olacak. Maşyndan hiç ýeri duranok. Belki yardım etmek istedi adam. Arkadaşlar böyle durdurmaya çalışıyoruz ama daha yeni başladık. Şu anda durmuyorlar pek ama durduruyorlar. Evet duran birine denk geliyoruz değil mi? Akman abi? Şu ana kadar duran olmadı ama. Daha yeni başladık çünkü. No no abi yok yok istemiyoruz abi yok. Abi yok vallahi istemiyoruz yok. Bu da böyle taksiler de duruyor arası yapacak bir şey yok. Çünkü Bangkok'un çıkışındayız yani Bangkok'un bayağı bir çıktık hatta Bangkok'tan çıktık yani. Metroyla geldik buraya kadar. Ha söyle bir şey mi diyecektin? Bu adam manyak demiştir çünkü direkt Laos dedik. Buradan Laos bir de gecenin akşamın kaç oldu? 5 oldu herhalde. 5 Değil mi? falan oldu. Aynen, aynen. Ya arada tabii konaklayacağız. Bugün Laos'a imkansız yetişemeyiz de. Bir de direkt Laos'a giden araba denk geliyormuş. Direkt şoförün yüzüne bakın ve gülün. Ee, motorcu baktım güldüm. Ha? Motorcu baktım güldüm. Böyle, böyle yaptı. Kapınka. Kapınka. Ha. Bye bye. Ya çok iyi ya. Abi bize şey aldılar. İçecek getirdiler buradaki. Aynen. Şuradaydı. Ee, bir zatlar soradı. Ondan soň yzyna gaýdyp bize suw aldylar içmäne. 15 munda bolandyr bolyn. Entegem zat edip bilmedik, dur, durdurup bilmedik. Akşama galdyk, işlemimiz bardy biraz. Ben hard disk aldym, ondan soň bileziklik aldyk, bilezik. Dur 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 dur. Ee, işlemimiz bardy oň üçin. Gijräk çykdyk ýöne inşallah barjak ýerimize bararys diýip düşünýän. Edil Laosa baryp bilmeris-de. Bakalyň, göreliň näme bolýar ýolda nämeler bolýar. Menem bilemok şu wagt gijä galdyk. Ýoluň ugrunda bir hostel bir zat tapsak o ýerik geçeris. Phitsanulok, Phitsanulok. Okay, Pizza, Yes. Phitsanulok. Yes. Yes. Please. Oh yes. Geçip barýan daýy bardy. O bize Taylandça ýazyp berýär. Yeah. It's about Aha. 4 or 5 hour from here. Aa, Aha. Are you sure? yes, Ah, yes, yes. yes. Because, This 4 hour? Bye bye. Wow. because we go Laos. Zaten yol- Laos. yolun yarısı zaten bu yolun yarısı. Aa öyle mi? Evet. Lampang değil mi? Aa, Evet, bundan evet. sonra, bundan sonra bayağı az kalıyor yani yarısından az bir şey fazla kalıyor. Yes. And do you have any contact from people from here, from From here? uh, people uh, or uh, officer officer of Thailand Uh-huh. to help you? Do you have a contact? No. No. Ne? Content? What? Ne diyor? Polis numarası diyor. Polis. Aa, why? Aa, Because it's it's really uh, it's Aa, you have police number? Alalım belki ne olur ne Ya olmaz. polis numar- numarasını biliyor musun diyor ya. İnternetten bakarız. Ha. Eh, we have internet. okay. Yeah. Okay. Ee, Okay. Have a good day. Thank Okay, you. okay. Kapın ครับผม Evet. Değil mi? Yazımızı yazdık. Şimdi yola devam. Air Force. Wow. Aa nice. Very good. Şu an bir maşina minnik gaty az ýeri ýatýar, ýani o taýynam ýöremeli diýip minnik şu an. Adam haritayı, Gösterdi ya. hayır haritayı buraya gösterdi. Bak şuraya geldi adam. Haritada böyle geliyordu. Evet. Bak şimdi buradan sağa mağa dönerse o sıkıntı. Bir daha nasıl Döner, sola geçeceğiz? dönerken ineriz biz ya bakıyoruz. Şu an gidip barýas bilen bak ne gitýänini, ýöne ýoly dogry mu gitip Dogry gidip barýar görelim. Thank you so much. Yes, very good. Kapun kap. Welcome. nice to meet you. Nice yes, to meet you nice too. to meet you. Okay, lucky. Good luck. Yes. Thank you. Good luck. You're welcome. Uh, your name? My name is Chad. Chat? Yes. Nice to meet you. Thank you You're welcome. so much. Kapun kap. Okay ครับ ขอให้โชคดีครับ Saat değildi. Ama aç değiliz ya anlatmayalım. Aç değiliz. Aç değil ya. Aç Boşu değiliz. boşuna. Çok iyi doyduk yani. Gerçekten Aynen. çok iyi doyduk. Çekiyoruz. Adam, aynen. Adam zat dedi, hani aç mısınız bir zatlar yemek isteyeniniz mi zat deyip soradı bizem. Yok yok sağ olun dedik. Çünkü bugün e, rahattan Alkay'dan, ibadethaneden Alkay'dan naharlamız bardy, intagem bar oň üçin zat etmedik. Bolmasa mut nahar zat alyp berjekdi. Ay. Şeýleräk indi bir ýarym sagat ýaly ýol ýöredik. Indi biraz uzagraga ýöräp, ondanam ýene otostop çekmeli. Howa da garardy. Gije. Burası da şehir içi ya. Aynen şehir içi. Mangolar 20 bak ya kocaman bak. Mangolara bak. Kocaman. Bayağı iyiymiş. Buralar da öyle uygun ha. Ondan soň he, howa garardy bir maşyna miner diýip düşünýän. Ondan soň belki maşyn obada zatda barýan bolsa öýüne zadyna çagyrsa olaň öýünde galmagymyz ahmal. Görýäs näme boljak, näme bitjek. Görelim. Bärlerde çünki hostel barmy ýokmy bilemzok. Buralarda büyük ihtimal hostel hostel olmaz gibi olur Yok mu? yok. Bence yok yoktur diye düşünüyorum. Akşam pazarı bir de o, o videoyu çekiyormuş. Nirde kalacağımızdan bilemzok. Tokman bärden gitmemiz gerek. Biraz uzağa. Ay. Güzeldir ya. Lobster. Amerika. Lobster. Tatlı gibi duruyor. Tortlara seredin. Tortlar gymmat bärde. Dürýanlara 100. Bak. 20 bak mangolar. Düşen ýerimize bazar berken ýani şäheriň içinde gymmat bahalar daşyna çykýan bolýan. Arzan. Boş yere ağlama kalbini bağlama Ankara kızlarına. Boş yere ağlama kalbini bağlama Türkmenistan kızlarına. Vay be. Ne yaptın dayı ya? Boş yere ağlama kalbini bağlama Türkmen kızlarına. Kızlarına. Ya bu yol ne zaman bitecek ya? Bärde köp kişi turist yok diýip düşünýän. Bize seretýärler. Iýäýjek bolup seretýärler ýaňky ýerden geçemizde. Sereden de garaňky boldy. Haýryjan gaty kyn e, şertler bilen galýar. Yani Bangkok'ta ibadethanede galýardy. Hiç ýyly pul çykaranok diýip bileris gezen wagty. Hadi. Şul adam bizi aldy, awtobusa getirdi. Bize bilet aljakdy ya awtobusa. Sag bolsun köp köp. Thank you so much. Uh, what is your name? Uh, egg. Ha? Egg. Hey. Nice to meet We you. have YouTube Thank you. Channel, YouTube channel. Yes, thank you so much. Kapınka. Bize pizzanın logo çenli bilet alyp berýär ikimize. Aa, sag bolsun. Şu wagt e, ol adam bize zat alyp berdi. Autobus bilet alyp berdi ýoluň ýarysyna çenli. Bu wagt diýdi, akşam diýdi gitmek rahat biraz diýdi. E, howply diýdi. Allah adam bar-a sag bolsun 600 TL zat töledi. Birden seretseň 18-19 dollar zat bolýa. Allah köp köp sag bolsun. Ýagny başga diýjek zadym ýok. Indi şeýle garaşyp durus. Adamyň özem polis eken, polisiýa eken. Allah sag bolsun köp köp. Indi ýagny bäriniň polislerem kömek etjek bolup, zat etjek bolup, walla sag bolsun köp köp. Awtobusa garaşyp otyrys, iň bolmanda agşam awtobusda geçirýäs, gowy tarapy. Bilmedim şu wagtam gitdi bir zatlar satyn almana gitdi bize ýalňyşmasam. Bu güli, bu güli bermek isleýän ýaňky adama sebäbi bilmedim. Ýagny kömek etdi, zat etdi. Ondan soň bu gülem bu gün zat Haýryjan zat nahar toplananda irdenki zatda şo ýerden alypdyr öýtýän ýalňyşmasam. Maňa berdi. Menem ol adama bermek isledim. Solup gitdi ýöne ýene-de adamyň ýüzi güler diýip düşünýän. Diňe şu taýda biz turist şu wagt syýahatçy diňe biz diýip bileris. Hemmesi tailandlylaryň özleri. Nahar iýjek bolýas. Agşam naharymyz galan irdenden galan nahar bardy. Palaw bardy, mango bardy. Evet, ne düşünýorsunuz? Valla çok iyi oldu. Gece normalde yol kat edemeyecektik ama polis sağ olsun Pai Thai'nin polisleri çok iyi. Pai Thai mi? Öyle aynen Pai Thai. Dedi ki Pai Thai'nin polisleri turistlere yardım eder dedi. Ee, adam sağ olsun bize bilet aldı ve bayağı yani neredeyse yolun %40'ını gideceğiz otobüsle. Yoksa yani Bangkok'tan çıkabildik sadece kendi imkanlarımızla. Hem geceyi biraz geçireceğiz otobüste uyuruz. Hem de otobüs terminaline varınca uyuruz. Sabah da tekrar kalkar oradan devam ederiz otostopa. Aynen. Hatta sana bir şey söyleyeyim mi? Akşam Laos'ta olma ihtimalimiz bile var. Ne olma? Akşam Laos'ta olma ihtimalimiz var. Akşam. Olabilir valla. Yarın akşam Laos'ta Bence olma olabiliriz. ihtimalimiz var. Evet. Erken çıkacağız. Yarın 7'de falan çıkacağız. Aynen. Çünkü ne yapacağız ki orada terminalde yani Aynen. direkt gideriz. Aynen öyle. Hadi Irdenden. yiyelim. Önce bunu Nahar yiyelim. näme galypdyr? Ee, diňe bürünçler galdy agşama. Şeýle üýtgeşik bürünç bu da. Bulam towuk bar içinde, içinde şu gara zatlaram üýtgeşik bir ot, ýaman ajy özem. Alla iýmek istemedim, towuklar üçin aldym. Ýöne bürünçlerimiz bar birgiden. Onda näme bize işdämiz açyk bolsun. Loşka bilen mangoň daşyny artyp otyr. Soň menem liçi miwesini iýdim. Liçi miwesem gaty gowy. Awtobusa mündik, gidip barýas. Nesip bolsa awtobusyň içinde şular ýaly zat berdiler. Nämeler berdiler? Üç sany zat. Var. Süýt bar. Islak mendil var. Islak mendil, biram Aa bu yiyecek. Biram içeri sowuk bolýar welin ýorgan berdiler. Şeýle ýorgan. Agşam üstüňe ýapynmana. Şuny gowy gördüm gaty. Sebäbi gaty sowuk bolýar agşam ýolculukda zatda. Suwam berdiler. Tailandly adamlar gaty gowy. Ýa kömek etjek bolup, zat etjek bolup gaty gowular adamçyklary. Awtobusda birinji gezek görýän tualet bar eken şeýle. Gaty dar ýöne ýene-de tualet awtobusda birinji gezek görýän. Ertesi günden hemmäňize salam. Düýn awtobus bilen dört otuzda geldik. Şu men şu taýyk geçdim. Göni ýatdym bir sagat ýaly zat. Ondan soň düşmeli ýerimize-de düşmändiris. Ýalňyşyp gidipdiris 60 kilometr ýaly. Indi bu galan ýerimizden dowam etýäs. Yzymyza gaýtman galan ýerimizden dowam. Şeýle gowy dynjymy alypdyryn sebäbi awtobus gowudy rahatdy. Ondan soň gelip bärde-de ýatdym biraz uzyn. Ir bilen başladyk ýene awtostoba. Ýagny 4 sagat zat, 4 minut zat bolandyr hiç hili duranok. Ýöne ýene-de barlap görýäs. Ýagny gaýdan ýerimizden yzymyza gidip barýas. Sebäbi iň gowusy gowy gidip bolýany şo diýip düşündik. Şeýle. Üsti açyk maşynlar dursa has gowy-da duranoklar olaram. Bu günki birinji maşyn ýöne bir 5 minut ýaly gitýär, ondan soň düşýäs ýol aýrymynda. Kapynka. Kapynka. Bu kän gitmedi, indi aňryk geçýäs. Aňyrdan ta geç geçmäne synanyşýas. Ne? Saçmalama. Aldırlar mı ki? Zaten aynı. Duygusal bir bağ kurdu bizde. Hangisi? Ýazma, tam çekiyoruz video. Ikinji Diýenler de şahit olacak. Ha inşallah. İddia koyalım da. Beyaz, hangi beyaz? Ya bu şey yok, pikap var ya işte büyük. Ha, sağda. o durmayacak. Duracak ya durmayacak Tamam. deme diyorum deme. Ya di, Deme, desem ne durmayacak, olacak deme, Allah deme. aşkına ya. Desem Deme, ne olacak? durmayacak, deme. Dersen durmaz. İkinci gö Dersen durmaz. ikinci dağda geçtik, levele geçtik. Yankı maşyn ýarym saat ýaly gitdi, gitýän ýolumyza durdy. Indi mundan e, tak tak diýen şäherine gitýäs. Öyle dersen Dur dur. Öyle dersen durmaz tabii ki Ne ya. alaka bir tane koltuğu var zaten. Durmaz. Şimdi göni taýga gitýäs. Ondan aňryk göni dogry ýol ýokaryk dogry. Ýanymda bir Tailandly gyzam goşuldy. Ýoluň aňry gapdalynda durdy. Ondan soň bäri gapdalyna geçdi. Biziň ýanymyza ylgap geldi. Dönem gitjek diýip. You name? Your name? Name? No? Huh? Mo? Mo? Ah, my name is Akmaral. Şeýle bir maşynla gidip barýas. Bu ev düşdi. Bye bye. Bu evi düşürdü. Şu wagt biz jemi 5. maşynymyzda we 700 kilometrimiz galdy. Şu wagt diňe 200 kilometrlik bir ýoly geçip bildik. Taga dogry gidip barýas. Şu wagt Tak diýen şäherine dogry. Intak oňa da ýetmedik. Bir ýarym saat ýaly ýol galdy. Tailandly gelnejeler aldy. Bu gelnejeler işleýän eken Takda jojuk paýlaýan ekenler bazarlara, zatlara. Bizi Tak Taka çenli äkitýärler şähere. Ondan soň göni ýol bilen Lampang, ondan soň Chiang Rai, ondan soň Laos göni ýola düşürýärler ýaly. Sag bolsunlar. Yes YouTuber. Thank you so much. Ya var şu Tayland'ın adamları gaty gowy ya. Men gaty gowy gördüm. Seret. Şu taýda 7-Eleven var. Işläp oturanlara soradym şu ýerde ya ýakynda tualet barmy diýip. Şu taý geçen getirip görkezip gitdi yani. Adamçylyklary gaty gowy var 10 numara. Ýanky maşyndan hem düşdük. Ol gelnejeler hem ýaman gowy eken YouTube kanalymda adymy aldylar. Arkasynda çelekli maşyn Jojuk, jojuk etleri bar eken, bazarlara şolar paýlaýan ekenler. Bärik düşürdi. Biz hem indi göni ýoldan gitýäs. Nesip bolsa. Sewenden kruvasan aldym, ondan soň hyýar aldym. Suwam beýleki otostopdakylar berdi. Yani 31 baht, 1 dollara da ýetenok. Şeýle ýerde oturdum, vallahi oturjak ýeri ýokdy. Ondan soň ýola devam. Indi inşallah gönümel giderim, kak gönümel gider diýip düşünemok, ýöne ýene-de dowam. Gaty kyn bolýar bu ýol. Aloe vera? Hani diye çay. Ha aloe vera. Hani diye çay? Müşk ýaly. Ha iyi. Ben de, ben de, ben de, ben de, ben de. Bakın Müşk ýaly bir zat derdi. Mehmet, belli de şu Tayland. Şu Tayland No no this this. This. อ๋อ นี่นี่นี่ Yeah. สดชื่นสดชื่น Yeah. Adi relaxing. Instagram'da paylaş. Relaxing Şöyle diye başlarsın. kovaken şeyle. Kupka burnuma gitti. Kovaken bayağı. Yatıp durum bir ýarym saat ýaly. Ýedinji maşynymyz göni Takdan Lampanga gitýär. Gowy. 100 näçe kilometre gitýär gönümel. Başarılı biraz. Bu gece ölmek isterim Pembe bir mezarlık olmak isterim Karanlık güne dönmek isterim Seni çok özledim Gitme buradan Sen olmadan ben asla yaşayamam. Kap. Daş taksi ýaly ýöne taksi däl pul almady ýagny mut getirdi bäri geçen. Indem göni Çang Maýa çenli 300 kilometr zat galdy. Yes. Näme düşünýäň? Neredeyse akşam çıktık ve Bangkok'tan bayağı uzaktayız şu an. Yani yolun %80'ini bitirdik öyle söyleyeyim. 300 kilometre falan kaldı. Aynen. Ne 300 be? 300 250 falan Hayır, 200. Toplam 500, 500 geçti. Yani 400 var, en az 400 var. Yo ben şeyde baktım, yolda bakmıştım. Şu an e, 350 falan da 300 kalmıştır diye Sadece bu düşünüyorum. arabayla 170 kilometre geldi farkında mısın? Daha fazla bence. Yani eee, şöyle söyleyeyim çok az kaldı. Bangkok şu an çok uzak. Yani Laos sınırı Bangkok'tan da- daha yakın şu an öyle düşün. Ve daha saat bugün 3'ü biz daha dün akşam çıktık neredeyse değil mi? Daha Aynen saat 4'te bir, 5, daha saat 5'te bir. başladık ya. Yani bir bakmışsın bu- bugün Laos'a giriş yapmış olabiliriz yani. Evet, çak. Çak. Nerede lan? Dur Elde dur. taş var. Heyecandan seni taşlayacağız. Hala nerede gelme Oo, Gel gel tuttu. buraya gel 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 şimdi gel. Kendime yalan söyledim. Sen geç. 8. maşynymyza mindik. Bir 5 minut ýaly gitýäs. Ýol birleşiminden ondan soň. Ondan soňam göni Çanmaý. Thank you so much. You're welcome. Yes. Have a safe trip. Enjoy the trip. Thank you. Kapun ka. Bye. Ýoluň ugruna şeýle göle gabat geldik. Üstünden öýleri, restoranlary, zatlary gurupdyrlar. Ýagny kafe, restoran zat gowja ýer. Men haladym. Bizem bu gapdala geçip 9-njy maşynymyza ýola çykýas. Indi gönümel ýol. Problema ýok. Gitsek göni gideris diýip düşünýän Çangraýa. Sen devam et, geliyorum ben. Başla, başla. Lao! Laos! Lazım, bağırman lazım. Yes! Yes, come on! Laos! Dur, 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 dur. Dokuzuncu maşynymyz beýleki ýoldan gelip bize sorady nirä gitýäňiz diýdi. Kopenka! yes! Şemsiye Okey tamam. Telefon nerede? Dokuzuncu maşyn. Ee, aynen. Bulam göni dada baranok, Laosa baranok, biraz ýakynrak. Men pikirimçe bir iki sagat. Ýöne güneşem bar. How many shipping going Go, you go here. Yeah, I going to yes about All okay. Here all okay. Kapınka. Bay bay. Ananaslar. Bu maşynam ýarym sagatlyk ýol getirdi. Gaty känel. Ýene de boljak. Bolmadykdan gowy bärde bir giden ananaslar bar eken. Nasıl? Ay, sabadika. Ananas satylýan ýermi arassalanýan ýer. Bir tane verseniz abi ya. Şu taýda da köne maşyn altyncı, a altyncı däl. Köne maşyn. Aa, okey okey. Kapun kap. คำเมือง not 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 Thai. not Thai Oh. local language คำเมือง Oh. local language ล้านนาล้านนา language ล้านนา Ah, this ล้านนา language I don't know. you don't you don't know No. ได้ egg snake egg Snake? You Yeah. eat? You eat? Yeah. Snake. snakes Oh. anaconda eggs oh very good Good. Egg. Snacks good. yes I I have a friend from the um, Brazil Oh. Brazil Brazil? Brazilian a anaconda eggs Oh, anaconda. you eat anaconda? yeah Oh. anaconda eggs. oh okay very I want good. eat anaconda. Akmaral. Akmaral. Aquamaral. Akmaral. For you. Akmaral. Aquamaral. Yes, Akmaral. Aquamaral. Yeah. Yes. Aquamaral. Yeah. Yes, thank you. This is Pakistan language. Ha? Uzbekistan language? No no Türkmenistan. Uzbekistan language? Türkmenistan. Near near No no. Uzbekistan. Türkmenistan. Bilmiyor işte anlamıyor ki. Türkmenistan. Turkmenistan. Yeah. In Thailand near and India after Pakistan, Afghanistan, Iran and near Uzbekistan and Iran between Turkmenistan. Ashgabat, Ashgabat. Oh, okay, okay. Center Ashgabat. Ashgabat. And you know Hazar, Seya, Hazar. Seya. Azerbaijan, Uzbekistan, Azerbaijan, Iran and Afghanistan between Turkmenistan. Türkmenistan. Ah, Turkmenistan. Yeah, Turkmenistan. Yes. Soviet. Old people, Soviet, yes. Soviet, yes. Old people speak Russian well. But And- the new generation not speak Russian. Huh? New generation is it's No, no, a lot. Just maybe city, live city, maybe good Russian, but village no good Russian. But how do you you can speak Russian? Because school learn teach Russian language Ne kadar also. biliyorsun diyor. Huh? Ne kadar biliyorsun diyor. What Level, you say? level. Every day you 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 can speak Russian, right? No, no, Her gün Rusça With, with konuşuyorsun your diyor. parent. no, no, No every day. no. Some- Ya anlayabiliyorum ya. Anlıyor musun? Evet. Bilmiyorum dedin ya İngilizce. Water waterfall. น้ำตก waterfall. Lantom. Yeah. ฝนตก raining. Yes. Fontok. น้ำตกน้ำตก waterfall. Namtok. Namtok. Waterfall. Namtok. Yes. Namtok. Waterfall. Namtok. Raining Do you Namtok. like go Yeah. to waterfall? Yes. Waterfall. Do you like? Yes. Yeah, yeah, yeah. I Say it's the waterfall. Yeah. Yeah. In the Chiang Mai, so have many many waterfall. Ah, really? Yeah. Good. In the Chiang Mai, beautiful waterfall. In the Chiang Mai, in the Tak. You have been to Tak? Tak? Tak. Da. Tak, จังหวัดตาก Jungle. Tak city. Tak, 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 yeah, Tak yes. city. We we been Tak and here. Come here. Oh. Yeah, yeah. Tak, Yeah. hitchhiking. แม่สอดแม่สอด right Yeah. แม่สอด 35 35. But Thai Thai people look like so young. Yes, all Yeah. Thai people. Maybe Thai people Thai ha- people it is- happy all time. yeah maybe. happy happy all time and smile Yes. No stress. yeah no serious yeah A little bit. And all time. don't have money but no serious yes, yes. Wow, very good. Pul ýok ýöne şeýle bagtly diýdi, dogry aýtdy, gaty dogry aýtdy. Nahara iýmäne geldik. okay take food and Thank you. Nahar alyp berýär. Bize diýdi awtobus biletini alyp bereli diýdi. Bizem Okay, ýok, let's go. gerek ýok Let's diýdik. go. Nahar alyp berseň bolýar diýdik. Bolýar diýdik. That is fried rice with shrimp. Shrimp. You know shrimp? Shrimp bar ya sen sewiyorsun. Ah, yes, yeah, shrimp. Seafood. Seafood. Yes, Şeýle Yeah. agşam naharlarymyzam e, meeting your name Matthew. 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 Thank you so much. That's good. Yeah. Agşam naharlarymyzam Okay. Matthew agadan Sag bolsun köp köp. Stoluň üstüni doldurdy. That's good. Sag That's bolsun. Papaya salat bar, papaya. For you. It's a like a Mut soup. nahar. Soup. Ah, soup. You have been to read readings about Jesus Christ history? Jesus Jesus Christ. Ha, Jesus. History. Jesus. Jesus. Yeah, Yes. Jesus Christ history. Mehdi? In the in the Holy Bible. Ah. The Holy Bible in the Jesus Christ history. We believe in Jesus Christ. Baptist. Christian Baptist. It's vegetarian. No meat, no everything was vegetarian. Fruit? Chicken good. Everything thank you so much. Very good. Yes, thank you so so much. Because my parent is not to eat, not to like, Ah. not like to eating meat, and Ah. but my parent is a vegetarian. Ah. We we not a Thai people. I'm not Thai people. Long time ago, my parents moved from Burma. Ah. come and live in Myanmar. Good. Long time ago, my parents, my grandparents come I from like Burma. Burma people. And uh, So many work people I my look. my parent, my grandparents um in the Karen tribe. You know tribe, Karen tribe. No. In the Thai, in the in the North Thailand, live, living in and around North Thailand, Karen tribe. Outside Thailand, outside. We yes outside, out, outside Thailand. And we we have the language. We, we, we can writings current language, current tribe language. We reading and writing current tribe. Mm. Or me, or me. What's this? Is it my my language? Ah. Not Thai language. Current language or me. Ah, Karen. Karen. Karen, you know I know, Karen? yes. I go Karen village. Current village. Long, long neck. yeah. Yes. Long name current. Yeah. Yes. Ah, you Karen? But me short short. Oh, no. Neck short. Yes. No, That's but long. you Karen, right? Yeah, current. Wow. Oh, you know Karen. Wow. Okay, that's good. I don't Very know. good. Chiang Mai, Mae Hong Son, Yes. long necks, Wow. Karen. Yeah, I know, I Yeah, know. I Karen. go. It's The same language we, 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 we can speak and understand. And you mother Söyleyebilir misin? long or no? Yeah, but but um, the one family should have the the one long neck. Ah, One family one family. can have uh, we can have the one people long necks. Ah, you don't have mother? Yeah, Ah, in in the in the Chiang Mai, only Chiang Mai, Mae Hong Son. yes. Correct. So difficult. So difficult. Yeah, You know? difficult. Yeah, very difficult. Water, shower. Yeah, and very diff- so very very and difficult. sit down. Yeah, I think. if if you go to outside, go to city, Yes, people. every people looking, hey, how amazing like Yeah. that. But some people don't like, don't like to the Yes. feedback, feed, feedback Yes, the yes. outside country, outside. Ah. Cannot just village. You know, Yeah. just village. Yes, yeah, but long neck currents, they they believe in the ghost. Hmm? Ghost, you know ghost. Ghost, God. Ghost. ghost, you know ghost. Ghost. Like like a ghost. Hayalet diyor hayalet. Yeah, the Ah. ghost. Oh. Ghost, yeah, yeah. yes. Long neck Ah. current believe in the ghost. English, English, I know. Protect, protect, save, yeah, save ghost. yeah, same ghost. Believe. yeah, believe ghost. Justice or some animal, maybe animal. yeah, And some people. Animal like a dog and a tiger, lion like a attract, Ah. attract. It Save, go to- save. Yeah, save neck. Ah, Long Ah. time ago, long time ago, they they believe like. But Wow. now, my parents, my mother, my brother, and looks the believe in the ghost. Funny. No, yes. Yeah. No funny. Yeah. Very good. Yeah. Because I go, you know, Karen village. I show long neck. So different. yeah. Long necks, okay. Some people, only women. Long yes, necks, yes, only women. only women. Yes. Only women. Difficult, difficult to go to anywhere. so- Yes, yes, difficult. Just sit village home. Yeah, just village home. And, Yes. Working at home. Strange. Like that. No travel, no go to the any city. I don't like it. Me, me too. I Yeah. told, I told my mom, hey mom, they should out. But my mom, hey, you, you don't, you don't say like this. This is the old parents, old grandparents, long time they believe like this. But we, we now we new, new generation. Generation. Go to outside. Yeah. Yes. We don't like about it. You choose religion? You choose yourself? Yeah. Ah, good. Oh. Men Çang Maýda Kamzada gidipdim. Karen hani boýunlaryna bürünç halkalaryny dakýan aýallary görmäne gidipdim, gelin-gyzlary. Şol taýpadan eken bu agamyzam. Aýtýar, biziň ene-atalarymyz diýýär, şolar ýalydy diýýär öňki wagtlarda. Men öwrenip giden zatlarymyň baryny aýdyp berýär, ýagny üýtgeşik, gaty üýtgeşik duýgy. Sebäbi, ýagny olary görmäne gitdim we gabat geldi şolardan biri üýtgeşik ýagny we bize kömek etýär. Zat diýýär, gidip bilmeseňiz problema bolsa diýýär, şu taýda meň dostum bar, şoňa soraň diýýär. Kapynka. Bye bye. Yeah, nice to meet you. Nice to meet you. Yeah, yeah. Kapynka. Gelmem belki hayatla yüzleştiğimden hiç bitmez bu masal. Ben yazar ben yaşarım. Ýola dowam etýäs. Galan ýerimizden ýene känräk wagtymyz, ýolumyz galdy. Şu wagt Çangaýa-da baryp bilmedik, ýöne barlap görýäs. Ýaňky adam nahar naharlady, gowy edip bizi, gaty gowy doýduk, mugt nahar. Ne kadar ödedi be adam? 700'ü geçti. Şaka He yapıyorsun. 750 falan. Şaka yapıyorsun. Valla. Ciddi misin lan? Valla. Oğlum 700 geçti mi? Evet. Ona bakarsan polis de bize sırf otobüs ücretini 700 verdi. 750 verdi. Aynen. Çok masraflıyız ya. Wow. 700. Yani Şuranın güzelliğine baksana göster Oğlum. şuranın güzelliğini. işte aa bayağı güzel ya. Bak gökyüzüne bak bulutlara bak karşıda. Wow. Beyaz bulutları görüyor musun? Aynen bayağı güzel. Bak buradan burası çok Tam iyi. storylik. Burası da görüyor. Yani adam bize 20 dollarlyk zat nahar berdi. Nahara töläpdir ýöne gaty gowy doýduk bara. Adamyň jany sag bolsun. Indi bu 11-nji maşynymyz dursa. Yes, please. Durdy lan. Koş koş. Koş koş. İlk de durdy lan. Chiang Rai. Chiang Rai. อ๋อเชียงรายไปไม่ถึงพะเยาไปได้ Payao. Payao. Yes, Haritaya Payao. baksana. Okay, yes. Payao. Payao dolu. Payao. Okay. Yes. Kapın krap. Kapın kap. Koş koş koş. Yes. Buraya binelim ya. Hava çok güzel. Aynen. Yes. Çek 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 çek. 11. maşin. Çek. Yes. 11. Bugün- maşin. Ha, Bugün baryp bileris mi nähili düşünýäň? Ha? Bugün baryp bileris mi nähili düşünýäň? Ne diyorsun ya? Hani anlıyordun? Tekrar söyle. Bugün barjak ýerimize baryp bileris mi nähili düşünýäň? He bugün varacağız mı varmayacağız mı? Ne Ha. düşünüyorsun? Ha. Türk'ü Türk'üz. Varmayı boş ver. Önemli olan varmak değil. Önemli olan yolda olmak. Şuranın güzelliğine bakın. Evet. Tam story. Önemli olan yolda olmak arkadaşlar. Biz şu anda yolda olduğumuz için çıktık yola. Yani bugün varırız veya varmayız. Başımıza ne gelir bilmiyoruz ama macera için çıktık ya. Şu anın tadını yaşamak için çıktık. Zero göni çykdyk, göni elimizi galdyrdyk, maşyn durdy. Görüber. Ýöne kän gidenok, niräkçe gitýär? Çok değil ya. Olsun. Neyse, neyse olsun. Biz Ýene neredeyiz? ýolda durandan gowy. Biz neredeyiz? Dur bakayım. Ya yine iyi gidiyoruz ya. Görmedin mi biz neredeyiz? İşte Yani bir sagatlyk ýolda 50 minutluk ýol. Oňa çenli gitýär, aňyrsyndan biz Çang Rai, ondan soň yza gaýdyp, e, şu taý Huai Hai, Laosyň şäherine gitmeli. Border Gate, gümrügine. Çok değil yani. Şey kalmıyor Laos'a. Aynen çak. Çak. Yes. Şu an ýaňky adamlar durdy, geldi, zat diýdi, Çang Rai'ye gitýänmi, hawa diýdik. Bizem Çang Rai'ye gitýäs diýdi. Gönümel Çang Rai. We tebigatyň owadanlygy şular ýaly. We bize mugt suw berdiler. Bay bay. Ne oldu? Patladı. Bizi öý alsynlar diýip zat diýdik galmana ýerimiz ýok zat belki Seven Eleven-de zatda galmagymyz Aýan galmagymyz ahmal diýdik. Olaram göni Seven Eleven-iň ýanyna getirip Adamlar bizim düşürdi. için Chiang Mai'den buraya mı geldiler? Öyle dedi ya. Oha ben bilmiyordum. Dedi Chiang Mai'ye gideceğiz ama sizin için Chiang Rai'ye gidiyoruz dedi. Ben de hani şey demek istedim. Yok yok bizi indirin diyecektim ama sen tepki vermeyince ben, Ben- bir şey dersin Ben zannettim. Chiang Rai'ye gidiyorlar zannettim. Diyorsun. Vallahi Chiang Rai dedi ya. Ama orası zaten Chiang Mai yolu değil miydi ya? Evet. Chiang Mai'den Chiang Rai- gidiyorlar zaten. E, Bence öyleydi. Bence bunlar Chiang Rai'ye gidiyor. Vallahi bilmiyorum. Bilmedik yani başka Chiang Mai'ye gideceğiz diyor. Ona bizi Chiang Rai'ye getirdiler sağ olsunlar. Bence Chiang Mai'ye Chiang Rai'ye gidiyorlar. Ama Anlamadım. komiğime gitti. Ne komiğime gitti biliyor musun? Sen dedin hani ev evlerini alsınlar belki diye. Yer evimiz yok Seven'de kalacağız falan filan dedin. Onlar da getirdi Seven Eleven'e. Çok komik değil mi? Belki de onlar hani başlarına almamak için, başlarına iş almamak. Hani ça- evleri evimiz yok ya belki kendilerini Ha. almamak hani mecbur mahcup hissetmesinler diye. Olabilir. O da ama zannetmiyorum ya bence. Bu saatte bence aslında hala aydınlık ya. Yapılabilir otostop. Aynen. Deneyelim mi? Bence hava kararına kadar deneyelim olmazsa Ha. buradayız. Ben- Şaka maka yine iyi geldik ha çak. Olmadı Yes. tam çak. Çak olmuyor. Olmadı düzgün lan. Yap. Ne? Düzgün yap. Elim çok acıyor. Ya Böyle mi düzgün yap, yapacağız? Böyle böyle bak. Tamam. Şak diye ses çıkmadı. Yes. Hemä salam. Indi ýaňky on birinji maşyndan soň biz Çang Rai merkeze ýakynlaşdyk. Ýöne me şähere geldik, ýöne biraz çeträginde, uzagragynda şular ýaly benzin stasyony we Seven Eleveniň ýanyna goýup gitdiler we biz bu gün gynansamam, begensemem bärde galýas. Ýagny ömrümde birinji gezek daşarda ýatyp görýän, daşarda galyp görýän. Ýagny üýtgeşik duýgy ýöne bilmedim bäriniň howasy gaty gyzgyn bolansoň üşäp üşemen diýip düşünýän we bärde Seven Eleven bolany üçin hani biraz ynam da ynamlyrak, howpsuzrak diýip düşünýän we ýanymda Jan bolany üçin gorkamak biraz. Ýol üýtgeşik tejribeler görkezýär. Ýagny düýnem, düýnem aslynda biz zatda awtobuzda dörde çenli, bäşe çenli ýatdym. Ondan soňam gelemsoňam stansiýada, awtobus stansiýasynda ýatypdym. Ýagny göreliň. Inşallah bu wideony ejem görmez. Bilemok. Ejem, kakam görse gynanar oň üçin. Görmelerini islämok. Şeýle bir barlag. Aslynda TikTokda iň gowy ýeri bu gün 20 k boldum. We TikTokda-da ýazdym aslynda Çang Raýda şu wagt galýanlar barmy diýip. Ýagny aslynda men hostele geçsemem bolýar, ýagdaýym bar ýöne Jan biraz kynrak gezýär, elindäki bütçesi pulsuz gezýär, oň üçin ony goýup gitmäýin hem bilmedim ýagny. Ony goýup gitmäýin hemem deneýim bolsun, kynçylyklardan tejribe bolsun diýip düşündim. Onda näme nesip bolsa bu gün biz sag-aman ýatyp bilsek bärde, ertir nesip bolsa ir bilen şu taýdan awtostop, ýene awtostop bilen Laosa gitýäs. Meň ertir soňky günüm, ýagny dördüne meň wizam dynýar. Oň üçin hökmany suratda men Tailanddan çykmaly dördüne. Nesip bolsa ýetişeris. Barybir 130 kilometr zat galdy, gaty kän däl. Nesip bolsa mundan soň täze wideolar bilen, täze ýurt bilen garşyňyza çykaryn. Nesip bolsa. Onda näme? Men biraz wideo düzenlemekçi. Özüňize gowy serediň. Seven Eleven'den kardon aldyk. Ondan soň bärden ýassyk etdim. Eşiklerimi we zarýada goýmana toçka bardy. Zarýada goýdum. Sifony aşak gizledim. Muny bärik goýdum. Ýagny ogurlasalaram üýtgeşik zat ýok. Olary aşak goýdum. Esasyny aňryk goýdum. Şeýleräk. My heart is breaking. But I. Ertiriňiz haýyrly bolsun. Meň ýagdaýlam gowy belki bilmek isleýän bolandyr. Ýöne diýemok, ýaman gowy ýatypdyryn. Ýöne agşamlary gowudy. Irdene dogry birazajyk üşedim ýöne. Ýene-de gowudy, iki gat geýindim. Salam. Men-ä ýaman gowy ýatdym, irräk ýatdym. Hany näçede ýatdym? On birde zatda ýatdym öýtýän, on birde, on bir otuzda zatda. Ýöne obşi gowy, hiç hili problema ýok. Hemme zat gül ýaly. Gowy ukymy aldym. Maşynyň owadanlygyny. Ine şu gapdalda-da tuwalet zat bar. Aslynda meň çadyrym bardy, ýöne ony iki kilemi zat bolýar, agyrlyk bolar. Ýagny syýahatda eýläk-beýläk daşamak kyn diýip. Aslynda dört aýyň içinde birinji gezek ýagny daşarda. Şeýle. Ullakan gerek. Ýagny benzin stasionlarynda bolýar barybir tualet. Awtobus stansiýalarynda-da bolýar, olaram mugt bolýar. Ýagny Tailandda men pully tualet görmedim. Şu ýerleri kafeleri bar a suwlaýarlar welin ondan gorkýan sebäbi gaty taýdyrýar kowşun. Bäri eýlede däldir. Düýn mysal üçin restorana gidemizde ýykyldym gowy edip. Birazdan ýola çykýas. Sagat ýedi, ýedi otuz zat ir. Ýagny bu gün baryp biljegimize 90% garantiýa berýän, sebäbi gaty ýakyn Laosa bäri 100 kilometr agyr gitse 150 kilometr galandyr, toşny bilemok, sebäbi Çangraýda şu wagt biz. Şu taýda okuwçylaryň serwisleri bar. Ýagny KAMAZ-yň arkasyna zat edipdirler. Ýagny çelegini çelek çeleginden aýna zat edipdirler, oturgyç zat goýupdyrlar. Okuwçylaryň serwisi edipdirler. Sebäbi ýaňy ýanymyzdan geçip giden okuwçylar şuňa mindi. Bäri Tailand. Bärde näme geýýäniň, nämä münýäniň esasy däl, esasy zat bagtly bolmak, stresden uzakda bolmak. Meň pikirimçe gowy pikir. KAMAZ-yň arkasyndan awtobus. Laosa tarap ýola çykdyk, gaty az wagtymyz galdy. Ýüz, 120 zat kilometrimiz galdy. Nesip bolsa öýläne çenli bararys diýip düşünýän. Täze bir ýurt tolgunýan biraz heýjanly. Inşallah isleýşim ýaly gider. Isleýşim ýaly gowy ýerleri, owadan ýerleri görerin diýip umyt etýän. Geliň onda autostoba geçeliň. Nähili duýgulary başdan geçirýäň? Hä? Nähili duýgulary başdan geçirýäň? Nähili duýgulary? Hä. Hä, nasıl duyguları düşünüyorum. Hä, evet. Ee, heyecanlıyım. Evet. Yeni ülkeye gireceğim için heyecanlıyım. 15. ülkem olacak Laos benim. Yes. Meňem altynjy ýurdum Laos. On, ona jemlemek isleýän ýöne bilmedim. Onça gidip bilerinmi bilemok ýöne deň barlajak. Aa dur. Aa durdy aa durdy. Durdy vallahi durdy. Ee, Sawadika. Sawadika. Ee, Lao. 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 Yes. Yes. Uh, You go Chiang Rai? yeah. Ee, Chiang Rai, Mepasa. okay. I, I, Mepasa. I go Mae Sai. Aa You, Mesai. you, you can. Uh, Aşağı. Where are you go? 12. maşyn. Göreliň. Artık sana kardeş diyeceğim. Yes, 30 30 sekund sürdü. Elimizi galdyrdyk. Galdyryşymyz ýaly durdy. Aa, 12. maşynymyz. maşyn gaty kän iki günde. Ýagny 900 kilometre men pikirimçe kän ýöne gowy tejribeler edindik. Galanynam baramyzsoň görkezeris. Ýagny bu wideo nädip Laosa mugt barylýar wideosy bolýar. I don't ever slow up, no I don't take shit I got no love for the fakeness If you wanna play tough and wanna hate this I'll always show up I don't ever slow up, no I don't take shit I got no love for the fakeness If you wanna play tough and wanna hate this I'll always show up and make a statement I don't ever slow up, no I don't take shit I got no love for the fakeness If you wanna play tough and wanna hate this I'll always show up and make a statement Everything I do so instinctive and so passionate Every word I move so descriptive like an adjective I got a vendetta against people who patented Being negative when you should be getting after it I got facts over facts over tracks, this and that Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past And the pettiness, a reflection of the emptiness Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious Mysterious, because you hide behind a fake exterior Inferior, you know I'll always be a bit superior Get off of me, this ain't no humble brag I want you to hear words, you can say them back I want you to feel free from the chains at last And to believe in what you got, it was built to last, yeah Now that I've been put through hell I never got anyone's help I had to do it all myself I don't ever slow up, no I don't take shit I got no love for the fakeness If you wanna play tough and Sag bolsunlar köp köp pul berdiler. 100 baht, 100 baht. Indi oňa nahar iýmeli. Nesi var kendime yalan söyledim Masumum bunu ben istedim Ee, ýaňky gelnejeler bizi alyp giden gelnejeler on zat diýdi, awtobusa bilet alaly diýdi. Soňundan e, pul berdiler, biram 200. Ha, o ýe gapdala geçeli. Hem 200 uzatdylar, hemem bilet alaly diýdiler. Bizem ýok, ýok gerek däl zat. Awtobus bilet diýdik. Awto stop bilen gideris diýdik. Olaram 200 berdi, 100 100 bat. Ýagny aldyk, ertirligimizi etýäs nesip bolsa. Muňa gowy doýup bolýar bärde. Arzan zatlar alsaň. La Allah razy bolsun. Ýaňky pula şulary aldym. 53 bat. Aňyrda galdy 47 batym. 1.6 dollar tutdy. Şu ýaman gowy içine mesge çalynan ýaman gowy 22 bat diňe. Ýumurtga, gaýnan ýumurtga oňam aýdypdym. Dok tutmas üçin biram ýanyna öz keýpim üçin içmek isledim ýagny. Meju çilekli, ýer tudanaly, süýt ýaly bir zat. Ýaman gowy gelseňiz şuny içip görüň ýaman gowy. Bulam özüne bir giden zat alyşdyrdy, pulunyň köp bölegini sowdy. Şu wagt on üçünji maşyna mündik. Gidip barýas. Ýene bundan soň ýene birine münmeli bolduk. Goşlamyz arkada. Hello Hello We bir owadan ýerde durdular. Bärini göräýiň-dä. Wow. Gaty owadan. Bu gem buradan gemiye bineceğiz. Buradan mı? Nasıl buradan? Karşı kıyıdandır. Bilmiyorum. Arkadaşlar şöyle güzel bir yere geldik. Arabamız şu siyah pick-up. En son bindiğimiz. Şimdi bizi tekrar buradan getirecekler. Bir görmeniz için durduk galiba buraya. Golden Triangle diye bir yer. Burada Tayland sol taraf yani şu an bulunduğumuz yer. Karşı taraf e, Myanmar, sağ tarafta şurada da gördüğünüz yerde Laos. E, böyle güzel bir yer ve tabii su bayağı pis nehir burası galiba. Öyle işte arkamızdaki aile çift bizi aldı sağ olsun. Hiç İngilizce bilmiyorlar ama gerçekten sıfır yani. Sıfır. Bir kelime bile bilmiyorlar. Burada da yine bir tane Buda heykeli. Gümrüge ýakynlaşyp gelýärkäk şular ýaly owadan ýere gabat geldik. Bularam bärini hem görmek üçin, bize görkezmek üçin durdular diýip düşünýän. We şu taýda ullakan heýkel bar. Mary dilinde gürläýin goçak heýkel bar. Gaty owadan. Öňünden surat çekilmek isleýän walla. Gaty owadan. Aa gämi ýaly. Gämi ýaly eken bäri. Piliň aşagyndan geçip gitdim. Bärine seredäýiň-de gämi ýaly edipdirler we gaty uly ýa. Näçe metr bar bilemok. Hytaýda doga aýtýarlar. Wow. Gaty owadan. Ululygyna seredäýiň-dä. Gaty owadan etýärler özem. Buda heýkeli. Gämi şekilinde, gämiň içinde ýaly. Ybadathana. Gaty gowy. Eee, zat satýan ekenler. Şeýle. Meşhur Tailandyň pilli balygy däl, köplenç balyk näme? How much? This one, 250 ship for 200 baht. Two? Mm -hmm. Ah, very good. One? Two, Uh-huh. two, one for 250 ship for 200 baht. One how much? 200 baht. Ah, okay. Together 400 baht. 400, yeah. Ah, okay. Very nice. Looking color. Yes. Yes, very nice. Thank you. Madrak gördüm. Hmm, Şeýle. Şeýle aýdyşym ýaly, gämiň içinde oturan ýaly edip ýasapdyrlar heýkeli. Şular ýaly 20 bahta içejekler bar eken, içmek üçin suwlar. Limon iň gowusy diýdi. Şony aljak bolup otyryn. Pilleriň heýkelleri näçe kelleli? Dört kelleli. Üýtgeşik. Her ýerde, her döwletde aýry üýtgeşik dinleri, ynançlary, däp-dessurlary bolýar. Hi. Bärdäki adamlar gaty gowy özem. Her kişiň ynanjy, däp-dessury, dini hormat goýmak gerek. We gaty owadan heýkeller etýärler. O gözüne seredeňde pil erbet gorkunç seredip dur ýöne. Adam eli gyzyl gül diýýärler ýa şoňky ýaly. Bu limonam içdim diňe limon suwa buzly suwa limon sirkipdirler öýtýän ýalňyşmasam. Ýa normal gowy dümewlemezligim üçin. Şu geçenden birine surat çekdirmeli. Serediň kän soraýaňyz kim suratyňy çekýär zat wideo kim çekýär diýip. Häzir şu geçip barýandan birine sorajak. Suratymy çekip ber diýip. Bulara sorap bilmedim geçdiler. O taýdaky oturana sorajak. Şeýle birine soraýaňyz suratymy çekip beräý diýip. Hoşrak otyr şuňa soralyň. Hello. You can me photo? Photo? Thank you so much. Thank you. Here. Şeýle soraýaňyz. O gapdalda ýaman owadan bina bar. Sary. Sinir etti beni ya. Şuradan şuraya düşünsene şuradan şu 350 istiyor ya. Bu taksi 700 istedi, 350 istedi. Şuradan şuraya bir de şuradan şuraya. Aynen. Bak. Yürüyerek gideriz Bak. ya. Ha? Yeah free. Yes, free. Yeah free. YouTube, YouTube. YouTube. Oh, you Yes. เชียงของนี่เนาะ Yes, yes. Yeah. You have kalem? เอ๊ะกว่าไปมันจะฟรีมาแต่กรุงเทพ Yankı bu taksi bizden kişi başına 350 sorady yarım saatlik ýoly. İnan Indi hiçbiri çok şaşırıyorlar. Bangkok'tan buraya bedava. นะ geldik. ha? ถ่ายถ่ายดิถ่ายดิ Ha? โอ้ยเยี่ยมเยี่ยมกูเดี๋ยวเยี่ยมเยี่ยม Bu görgüliň gepini edip dur. Eh, No no this not. ได้โน่นโน่นได้ได้อยู่ Şu wagt on dördünji maşyn durdy-da, gaty ýakynlaşdyk, ýöne Bärdäki adamlar gorkýar biraz. Hani biz gaçak zatdyr öýtýärler. Onuň üçin almak islänok. Polisiýa zat bar diýýär. Ýaňy biri ýene biri şeýle etdi. Men sebäbi şu şapkamy dakamsoň gaçak zat gördülermi bilemok. Sebäbi güneş gaty gyzgyn. Tamam olur siz bizi nerede isterseniz orada bırakın ama lütfen ana yol üzerinde bırakın. Yok ya o şey diyor otobüse binmemizi istiyor. ถ้าอยากกินกินเลย สั่งเอาตรงนี้เนี่ยดีอยากมีตังค์สั่งกินเลยร้อยครับกินไปแล้วไปกันแล้วก็ยึดเล่น Bye bye. Thank you so much. 15. maşynymyza mindik. Ýöne gaty kyn biraz. Sebäbi biziň gelen ýerimiz e, has demirgazygy, ýagny Mýanmaryň, Laosyň, Tailandyň üçüsiniň e, serhedi diýen ýaly birleşýän ýeri birleşýän e, derýasyndan gaýtdyk. Wow, bu maşyn öýden göräýin. Araba güzel değil mi? Evet güzel. Nereye gideceğiz? Bak onlar suba gidiyor gördün mü? Ha, aynen. Bizim sağa gitmemiz lazım. Gel içeride oturma yeri var. İlk kez senin arabada Ha, oturma biz yeri var. oradan geçeceğiz. Tamam. İlk kez oturma yeri var gel. Aslında biz eğer e, şu Çangray'da wagtymyz şu taýdan ýa-da şu taýlardan ýoldan gitsek aňsat boljak eken ýöne biz ýalňyşlyk bilen bärik gelipdiris şu taýyk onsoň e, ýokarky Mýanmar bilen Laosyň serhetlerinden dogry ýöreýäs oň üçin adamlar almaga gorkýar gaçakdyr söýdüp gaçak gezýändir söýdüp oň üçin kynrak bolýar bärden bir maşyn bilen ondan soň bäri şu gysgajyk aralygam iki maşyn bilen geldik. Indi 16-njy maşyna münmeli we e, göni barar söýdemek sebäbi adamlar gorkýar almana gaçakçydyr söýdüp. Onuň üçin göreliň we eger e, autostop ýapmany düşünýän bolsaňyz Tailandda demirgazyga dogry e, kän serhede gelmäň diýýän sebäbi şu taýlardan mm, Laos serhedi ondan soň Myanmar serhedi bar we yani almana gorkýarlar we özümiz üçin hem biraz e, howplurak bolmagy ahmal. Onu aýtmak istedim. Geliyor bak. Çek çek. Çok iyi ya. Direkt sınır kapısına gidiyor. Arik gitti yine gaýtdy bizim üçin. Yes. Türkiye. Turkey. Yes. Kapınka. Türkiye. Yes. Çak. Yes. 16. maşyn Gönümel gitdi ya. Göni gümrüge gitdi ya. Gaty gowy. Gitdi, yzyna uruldy biziň üçin. Yzyna urulyp aldy, sag bolsun. Aynen. Doğru gidiyor ya. Ters yönde gidiyor. Yo yo kes ters mi gidiyor? Hmm. Yo yo iyi doğru. Näçe bir sagatymyz galdy. Göni gitýän eken. Ha gaty gowy. Mekkeler. Havuç ağaçları herhalde. Olabilir. Nereye geldi lan? Kesmeye başladım ha. Yok be. Ne güzel motoru takip ediyor. Hı? Motor adamı gördün mü? Aileler miydi? Ee, adam 4-5 kişi varlardı ya. Kadın Ama kız var mıydı? Kadın var mıydı? Vardı ya. Doğru gidiyor ya. Belki yaşadığı köy falan. Niye durduk? Bilmiyorum. Bilmiyorum ki. My home. Aa, Okay. Okay. yes. This my home. Wait, wait Okay. here. Wait. Okay. Bebek go to Chiang Khong. Yes. ให้ไปลาว Aha. โอ้โอเคโอเคโอเค Yes. ผมมาเจ้าได้ไปแต่คือลาว Wait, wait. Kapım geldi. Kapınka. Kapınka. Diyor ki bekleyin burada bir şey şey çekme şimdi rahatsız oldu. Ha. Hello. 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 มง Ha, mom. มง Hey. Yeah. Şeýle bir öýe geldik, garaşyň diýýär, ondan soň gitýäs diýýär. Oh, star movie. Oo. Oh, wow. You actor? Mo. Kino aktýor eken. Mo. Wow. Oh. You? Yeah, got you got full. Oh, very good. We also have YouTube channel. Ah, super super sharp. Yes. Cũng mà cũng ít cũng mà mốt to YouTube man. Huh? Okay, YouTube. Yes, yes, YouTube, YouTube. Ha. Aa, okay. Aa, thank you. Evini gösterecekler abi. Ama ben pek güvenemiyorum. Diyorsun. Bir şey yapmazlar ya, bebek falan var ya. Sizi bırakacağım dedi ama yani belki misafirim edecek. Yok abi benim gitmem. Yürüyerek giderim valla. Bizi öyüne çağır ya bilmedik. Öyüne çağırdı görelim. Yani bir problema çıkacağını düşünemek de bebek zat var sebebi. Sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Yani ya işlerini görürüz kovalı gaytam. Hi. Hello. Hi. O çok tatlı ya bak. Nerede? Hey, toilet. Çok tatlı ya. Tebrikler. Thank you so much. Otostop çektik. Şöyle bir aile evine davet etti bizi. Bu şekilde. Birazcık tedirginim ben çünkü ne olur ne olmaz. E, Şu an dikkatliyim her ihtimale karşı. Çünkü ne olur ne olmaz belki de kaçakçılar. Çünkü burası Laos sınırı. Kaçakçıların olduğu bir yer. Hatta bir köyden çıkarken zorlandık çünkü kaçakçılar şey yapmıyordu. Kaçakçılar kaçtığı için bize e, hani kaçakçı zannettiler bizi açıkçası. O yüzden kimse almadı. Sadece son bir kadın aldı. Hani dedi ben daha önce davalık oldum birini kaçırdım şey yanlışlıkla dedi. Almış arabasına kaçakçı çıkmış. Yani kaçak çıkmış. Laos'tan kaçmış herhalde şeye ya da Myanmar'dan. Çünkü üçünün birleştiği bir nehir var. O nehirde de sandalla hemen karşıya geçebilirsin çok kolay. Böyle bir köye geldik bakalım ne olacak. Yanımda da Akmaral var. Biliyorsunuz zaten yolunun başından beri. Köpüşler de burada çok tatlı. Buraya da bizi biraz dinlenecek adam. Ailesini bıraktı eve. Dinlenecek sonra da bizi bırakacak dedi. Sizi bırakabilirim sınıra dedi. Border kapısına bırakabilirim dedi. Çayla falan var herhalde. 3 4 kıyafetleri var. Bir alet koydu arabaya demek ki bizi bırakacak. Bir yerden sonra bir yere gidecek. Bärde 3-4 maşgala ýaşaýar öýtýän sebäbi 3-4 kän çaga bar. Ýaňy birini berdiler ol indi tutjak boldum aglady. Ine-de salam diý diýdiler ony gaçyp gitdi. Ha, korkuyor ya. Çok güzel burası tam böyle yaşanacak bir yer biliyor musunuz? Çok doğal. Hey. Nó çok bir şey ha. Sen otur otur sen. Oo. Kurbağa. İlk defa görüyorum ha. Kurbağa çiftliği. Farm? Wow. Farm? Oo. Uh, for eat? Eat? Yes. Or sell? Sell? No sell. Market just your? No no sell. No eat sell. Ah, good. Eat? Yes. Eat. Ha, Good. eat. Ha. No sell, no sell. Good. Arkadaşlar bunu Şeýle yemek için çekiyorlar. gurbağalary ýetişdirip Geç iýýän burada ekenler. kesiyorlarmış. Nämet ýaňy satýaňmy, Vay be. iýýäňmi diýip Very görün good. zat iýmek üçin iýdi. Bye bye. Obalary görkezeýin biraz. Ee, Serhet Laos bilen serhet obalar. Şu agaçlaram meň pikirimçe kauçuk agaçlary kauçuk almak üçin ýetişdirýärler. Ee, Gapdaljyklaryna goýlan şeýle bedre ýaly bir zat dürtülip goýlan. Ee, bulay Belki Yok görürler. Gezelenç, gowy gezelenç. Yani aslında pul berip pul berip hem gitseň bolýar gönümel, ýöne hem pul gitýär, hemem şular ýaly tejribeler. Nereden geçtik? Wow. Owa. Bizim köyde de öyle oluyordu ya. Parisde bular ýaly tejribe etmezdik. Öz içgin tanyş bolmaýaň. Köyün bakkaly. Oğlum ya. Vallahi düşüyorum. Ne yapayım? Tutun ya. Nasıl tutayım şuna bak. Masumun bunu ben istedim. Paramparça bütün aynalar içesi var. Kendime yalan söyle. Dostlar şu wagt Tailandyň gümrügine çykyş gapysyna geldik. Chiang Kong diýip we biz 3 gün we 16 maşyn bilen awto stop bilen bärik geldik we mut gelmäni başardyk. Onda näme Laosa girişimizi edeliň. Onda näme dostlar täze ýurt täze başlangyçlar bize garaşýar. Şu taýdan çykyşymyzy berdik. Bir iki mundyň içinde basdy çykyşymyzy. Bärdenem bilet almaly 25 bahta. Ýani bäri Tailandyň çykyş gapysy giriş gapysyna çenli aralyk biraz uzagrak. Oň üçin şeýle bilet almaly bolýaňyz. Bir dollara-da ýetenok bahasy. Zagranada şular ýaly şu gök basýalar. Bu girişdäki, bu çykyşdaky bulam uzaltdym bir aý ol. Indi awtobusa garaşyp durus. 20 munt soňam Laosa täze ýurda girişimizi etýäs. Ýöne Laosda Laosyň giriş gapysynda berýän dollaryňyz täze dollar bolmaly. Täzeje bolmasa kabul edenoklar. Täze ýigrimilik, ýigrimlik ýagny jemi 40 dollar ýa-da şolar ýaly 50, 100 täze bolmaly, bolmasa kabul etmeýärler. Marşrutkamyz geldi. Geliň onda müneliň. Laos giriş gapysyna dogry. Koppunka, Tailand. Wow, bu derýa we eýýäm Laos baýraklary baýdaklary görünip başlady. Laosyň giriş gapysyna geldik. Şu taýda bir form berýärler, iki sany. Şulary doldurýaňyz. Soň aňryk gitmeli. Arrival Passport Control girişde. We dostlar Laosa girişimi ýapdym we Türkmenistan diýdim okoşkadaky ýagny kabul etýäne gyza kabul etýän gyza Türkmenistanyň adyny bilenok ýagny näme diýýäň diýip dur soň kartada görkezdim şu taýy Özbegistanyň ondan soň Gazagystana ýakyn diýdim hiç hili bilenok eken we şeý diýdi men birinji gezek Türkmenistanyň Türkmenistandan adamy içerik alýan diýdi, gabat gelýän diýdi. Sorady birinji düşündi, alsammy almasammy diýip. Ondan soň zat etdi, urdy, möhüri basdy. We formumy doldurdyk, adyň, zadyň, galjak ýeriň, ol bul. Kän sorabam duranok, ýagny kän seretmedem. Surat bermeli diýip ýazýardy üç sany, onam almady. Oňa-da gerek ýok herhal, gerek däl diýip düşünýän, sebäbi almadylar, soramady we Ýüzüne-de bir gezejik seretdi formyň. Ondan soň 42 dollar, 40 dollar wizaň bahasy, 2 dollaram bir zadyň bahasy diýip aldy. Başga-da alan zady ýok we ýagny Türkmenistanyň adyny aýdyp bilenoklar. Türkmenistanyň adyny öwretdim. Ýagny birinji adam bolmagym ahmal Türkmenistandan giren. Gaty begenýän şu wagt. Belki bardyr bilemok ýöne o gyz aýtdy men birinji gezek eşitýän bu ýurdy diýdi, birinji adam sen diýdi. Şu wagt gaty begenýän oň üçin hem täze döwlete girdim. Hemem birinji gezek girýäň diýdi. Bilmedim begendim ýany şu taýda. We Laosdaýyz. Yes, check. Şu wagt wizany berdi ýöne üstünde adym zadym ýazýan üçin görkezip bilemok. Haýryjanam aldy we Şu taýda çykyşda ýene 20 baht aldylar. Artykmaç näme üçin alanlaryny bilemok. Bizem uğraşmaly diýip. Turist näme diýýär bir zady diýýär. Turist neýdi fi diýýär bir zat. Syýahat ücreti diýen bir zada diýýär. Şony 20 aldylar ýene. Opşy 43 dollara zada Nasıl geldi. bir ülkeye geldik biz? Yani Ben yok. ilk kez böyle bir ülkeye geliyorum biliyor musun? Bak insan yok etrafta, bayrak yok. Bayrak nerede? Oğlum sevineceğiz ya. Negatif enerji yok be. Negatif enerji yok, bayrak yok işte. Hadi Bayrak, tranquilo. bayrak olmadan sevinemiyoruz ki. Bayrak, Bayrak olmamız orada. lazım. Aa işte orada. Hani? Orada. Ve 3 gün 16 maşyndan soň Laosa girdik. Girip bildik. Autostop bilen we mut girdik. Bu video Laosa nähili Tailanddan mut gidiler. Wideosy boldy. Bir gün inşallah sizem gelersiňiz. Haýryjan, 3 gün 16 maşyn, soňunda Laosa. 16 maşyn mı? Ha. Mut geldik. Nämeleri düşünýäň? Nemeler düşünüyorum? Ne? Ee, kop yakşı düşünüyorum. Köp ýagşy düşünýän. Gaty benziyor gowy mu? düşünýän. Ýani gowy duýgular başdan geçirýän. Güzel düşünüyorum yani yakşı düşünüyorum. Çak. Çak. Muda ýurt üýtgetdik. Evet ya yol parası hiç vermedik ha. Aynen. Yemek de vermedik ara ara. Yani Aynen. şöyle söyleyeyim normalde Bangkok'ta kalsam bir günde harcayacağım paradan daha az harcadım. Öyle söyleyeyim. Aynen. Şöyle yapmış Hostel parasını da olabiliriz. dahil et. Aynen. Daha az harcadık. Dur. 3 günde daha az harcadık ve Üç ülke günde değiştirdik. bir dakika trene verdik 2 dolar. Sonra bir şey aldık yiyecek 1 dolara Taksiye aldım ben. verdik 2-3. Bangkok'ta e, bir gün kaldığında konakladığında harcadığım paranın daha azıyla 3 gün geçirdik ve yolda geçirdik. 16 arabaya bindik ve 1000 kilometreden fazla yolla Laos'a geldik. Bunu da sana vereyim. Şu an Laos şäherine geldik autostop bilen ve internet şu adam işleýär. Bu şäherde de işläp dur Tailanddaky internetim. Ýöne soňlar gitme ahmal bilemok. Ekstra. Almazlar diye düşünüyorum ya. Çalışıyor diye biliyorum. Ve bärde zat maşynlar roly biziňki ýaly Türkmenistandaky ýaly ýene ters dürs dogry biziňki ýaly Tailandda zatda sag tarapdady bärde çep tarapda maşynyň rollaram ony aýtmak istedim. Öyle düşün. Tayland'a en yakın yer burası. Evet. Tayland'a en yakın bölge. Yani burada bile böyle şaşırdıysak demek ki ilerisi daha da değişik Laos'un. Aynen e, owa ýaly bir hili buram bärde 7-Eleven ýok eken. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Yani e, indi arzanrak zat görmäne barýas. E, Hostel. Bak Onsoňam bayrağı da şey. ertir bayragy. Bak denizin nehir bak tamam mı? Şu nehir. Mavi olan nehir. İkisi kırmızı toprak. Ortadaki beyaz da snowboard. Ha. Benim Kendince. düşüncem O değildir ya. Olmadı yok be. Şeýleräk, ondan soň ertir slowboat, ýagny iki gün gämide ýolculuk. E, Ha bu da buradan delisi arkadaşlar. gösteremedim. Ben göstereyim mi? Ver, ben O, göstereyim. owaň dälisi. Ben yukarıdan Bir göstereyim. şäheriň dälisi. Evet şehir. Hop.